Döwrewap, ýokary tehnologiýaly eksportda uğralýan önümçülükde esasan yerel çygymaldan peýdalanýan o dünýä belli önüm öndürjülerine münasip bäsleşýän täze ay harit nyşanly önümleri öndürýän kärhanada işler sazlaşykly alınıp barylýar. Bu ýerde iş usullary ýygyderli kämilleşdirilip, öndürýän önümleriň görnüşleri barka artýar. Mar welaýatynyň täze owa daýhan birleşiginiň çäginden bölünip berilen 11 hektar ýerde süýjü kökü önümlerini we kartondan dürli görnüşli dürli ölçegdäki gaplary öndürýän Döwrap kärhananyň ulanşa berilmegi bilen kärhananyň işleri hasda ilerleýär. Sany ulgam arkaly dolandyrylýan innowasion tehnologiýalary bilen üpçün edilen Döwrap kärhana 2 bölümden ibaret. Süýjü kökü önümlerini öndürýän bölümde gijiň düýdüň dowamında 160 tonna önüm öndürmäge mümkinçilik bar. Dürli görnüşli gaplary taýýarlaýan bölümiň önümçilik guwaty bolsa, sagatda 7000 şertli gaba bar. Häzirki wagtda bir bütöw kärhanada hünärmenleriň we işgärleriň müňleşetiň rahmet çekýänligi gondurjydyr. İşleriň esasy bölegi sanly tehnologiýalaryň kömegi arkaly awtomatlaşdyrylan görnüşde alınıp barylýar. Oňyly iş şertleriniň döredilmegi, işgärleriň durmuş taýdan goraglygy, bäsleşge okyply ýokarky ýyly harit öndürmäge ýardam edýär. Döwrap kärhanada çygymaly taýýarlamakdan başlap, taýýar önümiň gaplanmagyna şenli ähli işler sazlaşykly ýerine ýetirilýär. Bu ýerde öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrmagy, önümçülükde yerli çygymaldan peýdalanmagy, täze kuwwatlykları işe girmäge ulun berilýär. Şeýle işler öndürilýän süýjü kökü önümleriň görnüşlerini ýygyderli artdyrmagy mümkinçilik berýär. Kärhanada häzirki wagtda kökedir keksleriň, süýjüleriň we şokoladlaryň jemi 200-den gowrak görnüş öndürilýär. Olar gelçikli gaplara gaplanyp, ýurdumyzyň ähli tebitlerindäki bazarlarda we dükanlarda aljalara hödürlenýär. Häzirki zaman önümçülük kärhanasynda önümleriň hiline berk gödäwçilik ýoly goýulyp, süýjü kökü önümleriniň ähli görnüşleri ekologiýa taýdan arasda çygymaldan taýýarlanylýar. Türkmen telekeşleri milli harit nyşanly süýjü kökü önümleriniň eksportyny hem ýygyderli artdyrýarlar. Häzirki döwürde täze harit nyşanly önümler Täjikistana, Azerbaýjana, Kyrgyzstana, Russiýa Federasiýasyna, Owganistana, Ýemeni, Iraga, Gruziýa, Mongoliýa, Birleşen Arap Emirliklerine we beýleki ýurtlara eksport edilýär. Eksport edilen ýurtlaryň sanynyň artýandygy kärhananyň işiniň barhara waslanýandygyny tasdikleýär. Haritlary içerki we daşarky bazara ýerlemekde sany ulgy mümkinçiliklerden işiň peýdalanylýar. Pähim paýhat ummany magtumly Praga ýylynda täze harit nyşanly konditor önümlerini öndürýän kärhanasy öndürilýän önümleriň görnüşlerini köpeltmegi, hilini ýokarlandyrmagy, önümçülüň gowruny artdyrmagy maksat edilýärler. Kärhananyň agdy bir işçi hünärmenleri döredilýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arka damyda hem de arka daly gahrman terdarmyda hoşalyk töllerini aýdýarlar.